Deniz Undao Ozal Zavod işgäri häzir bolsa dünýä çempionatyny, Germaniýanyň hüjümçisi Deniz Undao häzirki dünýä çempionatyny iň täsirli oýunçylaryň biri boldy. Cote d'Ivoire'a garşy oýuny ol 7 ýaşdan meýdançaga çykyp 2 gol geçirdi we Germaniýa 2-1 hasabyna ýeňişi sowgat etdi. Häzirki wagtda 2 oýuny 3 gol, 2 assist, bary ýok 62 minutda 5 netijeli hereket. Emma oň ömür ýol ören çylşyrymly. Ol ýaş wagty zawodda işläpdir. Şol bir wagtda futbol oýnapdyr. Hatda hepde de diňe 100 euro gazanyp bilipdir. Bir wagtlar ol boýu kiçi diýilip akademiýadan çykarylypdyr. Emma ol boýun egmändir. Aşağı ligalardan başlap ýuwaş-ýuwaşdan ýokary derejäge çykypdyr. Häzirki wagtda bolsa ol dünýä çempionatynyň iň netijeli oýunçylarynyň biri. Zawoddan dünýä ýyldyzyna çenli ýol hakykatdan hem täsir näme pikirlerini, tesirlerini belläp.